illi we öz wagtyna ýerine getirmegini güdükçülükde taklamak taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Liwap vilayatynyň häkimi Aşym Radowa söz berdi. Häkim vilayatda dowam edýän mögzümlüğin obaglyk işleri barada hatabat berdi. Bellenşäli vilayatda geljek ýylyň hazyr üçin bugdoý ekişine taýýarlyk görmek maksady bilen gallar oňundan boşan meýdanlarda sürüm tekizleş işleri alınıp barlýar. Bu işlerden bir gatarda ekişde öwrenilýek obaglyk teňkelerini we ýokary hili bugdoý tohumlaryny mögzüme taýýarlamak boýunça zerur işler ýerine getirilýär. Vilayatyň gowy meýdanlaryna atarary bejergi, mineral dökünler bilen iýmitlendirmek, ýetiş tutmak hemde ýankeşleriň güze çykmagynyň öňünalmak işleri ýerine getirilýär. Ýurdumyzda göýek bakça önümleriniň öndürilýän mölçerlerini artdyrmak barada öňde goýulan wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek maksady bilen vilayatda bu ekinleriň güýdüki ekişine taýýarlyk görülýär. Şunun bilen bir gatarda vilayatyň şahlyklen meýdanlaryna agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda iýdek işler geçirilýär. 2026-njy ýylyň hazyr üçin bugdoý we paxta öndürjiler bilen hyzmat ediji idara kärhanlarynyň arasynda ýerine getirilen işler boýunça azaplaşyklar dowam edýär. Şeýlegem häkim o milli maksatnamasyny laýyklykda şu ýyl vilayatda açyp ulanmagy berilmegi meýleşdirilýän disgalardaky gurulşyk işleriniň baş barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ekrançyk meýdanlaryna dowam edýän mögzümlüğin işlerde agrotehnik kadrlaryň bir jaý edilmeginiň mümkindigini bellädi we şunun bilen baglanykda gowaça iýdek etmek hemde ýankeşleriň güze çykmagynyň öňünalmak işlerini güdükçülükde taklamagy taşyrdy. Şonuň ýaly geljek ýylyň hazyr üçin bugdoý ekişine gurumajykly taýýarlyk görülmegini, obaglyk önümlerini öndürjiler bilen hyzmat ediji idara kärhanlarynyň arasyndaky hataplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmegini üpçün etmegi taşyrdy. Döwlet başlarymyz ýurdumyzda durumçy ykdysadydan ýetirmäge gönükdirilen maksatnamalarda belirlenen wezipeleriň üstünlikli durumçy geçirilmeginiň mümkindigini öňe çekip, vilayatda şu ýyl üçin meýleşdirilen işleriň ýokary hili ýerine getirilmegini güdükçülükde taklamagy taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz Mar vilayatynyň häkimi Uraz Galijew söz berdi. Häkim vilayatda dowam edýän mögzümlüğin obaglyk işleriniň baş barada hatabat berdi. Bellenşäli häzirki wagtda vilayatda geljek ýylyň bugdoý hasylynyň düýüm tutmak maksady bilen gallar oňundan boşan meýdanlary sürmek, tekizlemek, topragy mineral dökünler bilen guruplandyrmak, şeýlekem ekişde öňünalýek obaglyk teňkelerini we bugdoý tohumlaryny mögzüme taýýarlamak işleri alınıp barlýar. Vilayatyň gowy meýdanlaryna agrotehnikanyň kadrlaryna laýyklykda atarary bejergi, mineral dökünler bilen iýmitlendirmek, ýetiş tutmak hemde ýan merjleriň ýüze çykmagynyň öňünalmak işleri ýerine getirilýär. Bu işlerden bir gatarda vilayatda yer almanyň, göýek bakça we beýleki obaglyk ekinleriniň güýz mögzümine ekiljek meýdanlaryny ekişe taýýarlamak işleri alınıp barlýar. Şunun bilen birlikde ganç şoňly eklen meýdanlarda degişli iýdek işleri ýerine getirilýär. Vilayatda obaglyk önümlerini öndürjiler bilen hyzmat ediji idara kärhanlarynyň arasynda 2026-njy ýylyň hasyl üçin ýerine getirilen işler boýunça hataplaşyklar dowam edýär. Şeýlegem häkim o milli maksatnamasyny laýyklykda şu ýyl vilayatda açyp ulanmagy berilmegi meýleşdirilýän medeni durmuş we öňünçük maksatly desgalardaky gurulşyk işleriniň baş barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, vilayatyň ekrançyk meýdanlaryna dowam edýän mögzümlüğin işleriň hyzmata gowaça iýdek etmek we ekinlere ýan merjleriň ýüze çykmagynyň öňünalmak çärelerining talaby laýyk ýerine getirilmeginiň şeýlegem bugdoý ekişine dowam edýän mögzümlüğin işleri barada hatabat berdi. Bellenşäli geljek ýylyň bugdoý hasylynyň düýüm tutmagy görülýän taýýarlyk işleriniň çäklerini häzirki wagtda gallar oňundan boşan meýdanlary sürmek we tekizlemek, şeýlegem ýokary hilli bugdoý tohumlaryny mögzüme taýýarlamak işleri ýerine getirilýär. Vilayatlaryň gowy meýdanlaryna atarary bejergi, mineral dökünler bilen iýmitlendirmek, ýetiş tutmak hemde ýankeşleriň ýüze çykmagynyň öňünalmak işleri alınıp barlýar. Bu işler bilen bir gatarda güýz mögzümine ekilmegi meýleşdirilýän yer almanyň, göýek bakça we beýleki azyklyk ekinleriniň ekiljek ýerlerini ekiş mögzümine taýýarlamak işleri ýerine getirilýär. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, ýurdumyz boýunça gowy meýdanlarda iýdek etmek hemde ýan merjleriň ýüze çykmagynyň öňüne almak, bugdoýyň we beýleki obaglyk ekinleriniň ekişine taýýarlyk işlerini bir güdükçülükde taklamagy taşyrdy. Döwlet başlarymyz iş maslahatyna gatnaşyra ýüzlenip, ýazyrky wagtda obaglygyna dowam edýän mögzümlüğin işleri ýene dörgedek ünçekdi. Hemde alınıp barlýan agrotehnik çäreleriň öz wagtyna we ýokary hili ýerine getirilmegini bir güdükçülükde taklamagy taşyrdy. Hormatly prezidentimiz sanyl gomarkaly geçirilen iş maslahatyny jemläp,
Oňa gatnaşanlara berk jan saglyk, maşgala awadançylygyny, alyp barýan işlerini, ulissinlikleri arzu etdi. Şeýle-de düýün hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow ýurdumyza sapar bilen gelen Eýran Islam Respublikasynyň ýol we şäher gurulşyk ministri hanym Farzana Sadygmalwajerdi kabul etdi. İran İslam Respublikasynyň ýol we şäher gurulşyk ministri duşmagy döredilen mümkinçiligi üçin hoşalygyny beýan edip, Türkmenistan bilen dostluk gatnaşyklary ösürülmegine Eýranyna mühim ähmiýet berilýänini beledi. Hemde burzatdan peýdaranyp prezident Masud Pezeshkiýanyň hormaty prezidentimizi we gahrman arkadamdy beren mehirli salamny we iň gowy arzuwlaryny beýan etdi. Mehman gahrman arkadamyň ýakyna Eýrana amala aşan saparynyň we onuň çäklerini Eýran İslam Respublikasynyň prezidenti hemde İslam Şurasy Mejlisiniň başlygy bilen geçiren duşuklarynyň iki taraplaryň gatnaşyklary ösürmäge täze itergi berenligini bellädi. Hormatly prezidentime de dostlukly ýurdun döwlet başlygyna iň gowy arzuwlaryny beýan edip, mehmanyň ýurdumyza saparynyň çäklerini türkmen kärdeşler bilen geçirjek duşuklaryny we gepleşiklerini Türkmenistan bilen Eýranyň arasyna gatnaşyklary mundan meýlekde ösürmäge ýardam berjekdigine ynany bildirdi. Bellençäli Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan 3 gedek ikrar edilen bitaraplyk hukuk derejesine ermek bilen dünýä ýurtlary hemde Awrail halkary guramalar bilen ýakyndan hyzmatdaşyk edýär. Ýurdumyz goňşy döwletler bilen dostluk, ýödary hormat goýmak we anaşmak ýürelgelerine esaslanýan gatnaşyklary alyp barýar. Türkmenistan bilen Eýran İslam Respublikasynyň arasyndaky hoş niýetli gatnaşyklar taryhyň jümmüşinden göz başalýan medeni we ruhy gymmatlyklaryň amumlygyna esaslanýar. Ýurtlarymyzyň arasyndaky gatnaşyklar häzirki wagtda iki taraply derejede hemde halkary guramalarynyň çäklerini birik-birige hormat goýmak we ýödary düşünmek ýürelgeleri esasyna ösürilýär. Türkmenistan bilen Eýran İslam Respublikasy Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki halkary guramalarynyň çäklerini netijeli hyzmatdaşyk alyp barýarlar. Dewda ykdysady gatnaşyklar döwletara gün tertibiniň möhüm bölegi bolup durýar. Eýran Türkmenistanyň daşary sewda dolanşygyna ýetäti orunlaryň birine ýeleýär. Ýalňyz energetika, ulug we ara gatnaşyk, gurulşyk, owagçylyk we ulug kommunikasiýaly pugdaklarda netijeli we ýödary beýiklikli gatnaşyklar ösürilýär. Hususy ulgamyň wekilleriniň arasynda gatnaşyklar iýdigderli işleňişdirilýär. Şunun bilen baglanykda söhbetdeşler ýödary hyzmatdaşygy giňeltmekde, ykdysady hyzmatdaşyk boýunça bilelikdäki hökümetary toparynyň möhüm oruny bellediler. We toparyň alyp barýan işi hyzmatdaşyň täze mümkinçiliklerini we uğurlaryny açmaga hemde ýokary derejede gazanlan alalışyklary durumşa geçirmek boýunça anyk çäreleri ýerine ýetirmäge ýardam bermäge gönükdirlenler. Duşun ahyrynda hormatly prezidentimiz hemde mehman netijeli döwletara gatnaşyklarynyň iki ýurdun dostlukly halklarynyň beýikligine mundan meýlekde ösüriljekdigine hemde puwturandyryljakdygyna ynany bildirip, birik-birige iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Hormatly prezidentimiz bilen bolan duşdan soňra Eýran İslam Respublikasynyň ýol we şäher gurulşyk ministri habarçylamada şeýle urun berdi. در شهر زیبای اشخاباد و در نهاد ریاست جمهوری Gözel şäher Aşgabatda saparymyzyň dowamyny Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen duşugymyz geçirildi. Duşugymyzda özara hyzmatdaşlyk meseleleri barada pikir alşdyk. Ýa-ni ýakynda türkmen halkynyň milli lideri hormatly arkadaş Eýran İslam Respublikasyna sapary amala aşyrdy we Eýranyň merhum lideri Ayatollah Hameneýi bilen hoşlaşyk çäresine gatnaşdy. Şeýle-de gahrman arkadaş saparynyň çäklerine prezident Masud Pezeshkiýan hemem İslam Şurasy Mejlisiniň başlygy Muhammed Bagar Galibow bilen duşuklary geçirdi. Bu saparymyz şol duşuklyň netijeleri boýunça amala aşyrylýar. Saparymyzyň dowamyny ozal kabul edilen alalyşyklary iş ýüzünde durmuşa geçirmek bilen bagly gepleşikleri geçirmegi meýilleşdirýär. Türkmenistanyň hormatly prezidenti bilen bolan duşumyzda biz halklarymyzyň gadymdan gelýän taryhy we medeni umumlyklary eýediňni tap geçdik. Şol umumlyklaryň hemem dostlukly gatnaşyklaryň netijesinde häzirki döwürde döwletary hyzmatdaşlyk işçiň ösürilýär. Şeýle-de jenap prezident bilen bilelikdäki taslamlary ýerine ýetirmek barada pikir alşdyk. Energetika, ulug we beýleki uğurlary boýunça iki dostlukly ýurdun arasyndaky gatnaşyklary hasam giňeltmeň zerurdygy barada belläp geçdik. Şu gezekki saparymyzyň dowamyny özara gatnaşyklary munun ýelegem ösürmek babatda möhüm alalyşyklar gazanarsy umyt edýäs. Sag bolun. Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginde Eýran İslam Respublikasynyň ýol we şäher gurulşyk ministri hanym Farzana Sadygmalwajerdiň gatnaşmagyna ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümetary toparynyň mejlisi netijeli häsiýete eýe boldy.
Mecliste Türkmen-İran hyzmatdaşlygynyň häzirki ýagdaýy we geljeki ötüş mümkinçilikleri, ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramaty, Awrail halkara düdümleriň çäklerindäki hyzmatdaşlyk ara alyp maslahatlaşyldy. Şeýlegem iki döwletiň arasynda gatnaşyklary maksut bolan hoşnýetli goňşuçylyk we ödara hormat goýmak ýöregleriniň ähmiýeti aýratyny utaldy. Taraplar sowda ykdysady hyzmatdaşlyk meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Hemde ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümetara toparynyň ornunyň we ähmiýetiniň bundan beýlekde putolandyrylma wagtda pikir alýşdylar. Ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümetara toparynyň mezgitiniň dowamynda bellenýän ýaly, sowda ykdysady hyzmatdaşlyk Türkmen-İran gatnaşyklarynyň esasy urlarynyň biri bolup, durnukly we udak möklütdiň häsiýeti eýdir. Munyň özi hyzmatdaşlygyň bar bolan uly kuwwatyny iş ýüzünde durmuşa geçirmek işlerini ýardam bermäge gönükdirilendir. Mezgitde ýurdumyzyň milli ykdysadyýatyny dolu döwraplaşdyrmaga, kuwwatly senagat düdümini döretmäge, durmuş ulgamyny kämilleşdirmäge gönükdirilen giň gerimli özgertmeleri amala asyrmak bilen bagly innowasiýalary, öňde barjy tehnologiýalary, iň gowy tejribeleri işe ornaşdyrmaga aýratyn ähmiýet berilýändigini utaldy. Geçirilen mezgit Türkmenistanyň İran Islam Respublikasy bilen hyzmatdaşlygyny ileri tutulýan möhüm wezipeleriň biriniň sowda ykdysady ulgamda gatnaşyklary ösdürmekden ibaret bolup durýandygyny aýdym görkezdi. Çünki gahryman arkadamyzyň ýoly goýan asylly başlangyçlaryny häzirki döwürde arkadaly gahryman terdarymyzyň üstünlikli dowam etmek netijesinde alınıp barlayan milli ykdysadyýetimizi senagatlaşdyrmak, gaýtadan işleýän pudowy berkitmek, ýokary tehnologiýaly senagat önümçülikleriň guruluşyklary boýunça iri maýa goýum taslamalaryny amala aşdyrmak syýasaty, sowda ykdysady hyzmatdaşlygy giň uğurlar boýunça ösdürmek üçin oňun şertleri üpçünedýär. Duşuň ahyrynda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümetara toparynyň bu mejlisiniň öýdara bähwitli hyzmatdaşlygy hasy ösdürmäge we giňeltmäge uly itergi berjekdigine ynam bildirildi. Dün Paýtagtymyzda Türkmenistan Özbegistan işgörleri maslahaty geçirildi. Bu duşuk ykdysady gatnaşyklary hil taýdan ösürmekde. Iki ýurduň hususy ulgamynyň wekilleriniň netijeli hyzmatdaşlygyny hasam işçileşdirmekde. Giň mümkinçilikleri bolan işgördi bilen ugur boýunça gatnaşyklary putolandyrmakda Türkmen Özbek hyzmatdaşlygynyň möhüm ugur bolup durýanlygyny ýüze çykardy. Türkmen halkynyň milli ijra gahrman arkadamyzyň hemem iki ýurduň döwlet başdanlarynyň ýygderli tagylarlary netijesinde Türkmenistanyň we Özbegistanyň arasyndaky hyzmatdaşlyk täzeman mazmuny bilen baýlaşdyrylýar. Ýokary derejede amala aşyrylýan özara saparlaryň dowamyna gazanylýan alalaşyklaryň üstünlikli durmuşa geçirilmegem muň aýdyň beýanydyr. Täze taryhy döwürde Türkmenistan we Özbegistan Respublikasy dostlugyň we hoşnýetli goňşuçylygyň gadymdan göz başlayan ýöreleglerine ıgrarlyk bilen däwe öwrülen hyzmatdaşlygyň kuwwatyny artdyrmaga hemme tarapdan taýýardyklaryny görkezýärler. Şoň bilen baglykda iki ýurduň işgör toparlarynyň arasynda özara gatnaşyklar netijeli häsiýete ege bolýar. Iki tarapdan eksport import amallaryny artdyrmak, ködürlenýän haritlaň we hyzmatlaryň gerimini giňeltmek boýunça bilelikdäki taslamalar durmuşa geçirilýär. Işgör gatnaşyklaryň ýola goýulmagyny hemem ösdürülmegine geçen ýylla iki ýurduň döwlet başdanlarynyň ak patasy bilen Serhat Ýakazoğluny açylyp ulanmaga berilen sowda merkezine möhüm orun degişlidir. Türkmenistan Özbegistan işgörleri maslahatyna taraplar iki ýurduň arasynda sowda ykdysady gatnaşyklary hasam giňeltmek, birige iýerilýän haritlaň we ködürlenýän hyzmatlaryň görnüşlerini hemem möçörlerini artdyrmak, ministrliklaryň we edaralaryň arasynda gönü gatnaşyklary ýola goýmak, telekeçilik düzümläriniň arasyndaky hyzmatdaşlygy işçileşdirmek boýunça alyp barlayan işleň barha giň girme eýe bolýanyny bellediler. Işgörler maslahatyna gatnaşylar iki döwletiň uly mümkinçilikleri eýe bolan özara bäkitli sowda ykdysady hyzmatdaşlygy işçileşdirmäge özara gyzyklanma bildirýänliklaryny tasdiklap, hyzmatdaşlygy diversifikasiýalaşdyrmak boýunça anyk çäreleri ara alyp maslahatlaşdylar. Bellenşýäli munyň üçin iki ýurtda da uly mümkinçilikler bar. Türkmen we Özbek tarapynyň wekilleri iki tarap bilen gatnaşyklaryň oňun tejribesine daýanýan iki ýurduň giň ugrulary boýunça hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin bary bolan mümkinçilikleri netijeli ulanýanlyklaryny baha verdiler. Türkmen Özbek gatnaşyklarynyň däp bolan dostlukly häsiýete eýedigini ygtaldy. Şol gatnaşyklar deň hukuklyk biri hormat goýmak we özara bäkitli ýörelgeler esasynda eýdigderli ösdürilýär. Şunu taraplan köp uğurlu netijeli hyzmatdaşlygy, şol sanly sowda maýa goýum işi, işgörler toparlarynyň ugur boýunça gatnaşyklary işçileşdirmek bagata hyzmatdaşlygy mundan beýlegem ösdürmäge taýýardyklar tasdiklanyldy.
Söwda iqtisady hyzmatdaşlygyň ýagdaýyna aralyp maslahatlaşmak bilen iqtisadiýatyň we söwdanyň dürli ugurlaryna gatnaşyklary ösdürmek mümkinçiliklerini seredildi. Hemem hyzmatdaşlygy giňeltmäge mümkinçilik berjek we iki goňşy döwletiň hojalyk düzümleriniň arasynda iki tarap bilen iqtisady we maýa goýum hyzmatdaşlygyň munun welegen berkidilmegine ýardam berjek. Şol sana bilelikdäki taslamalary garamak möhümdigi belenildi. Belenşi ýaly iki ýurduň eşur toparlarynyň arasynda işçän gatnaşyklary ösdürmek, bilelikdäki kärhanalary döretmek, iň täze tehnologik işläp taýýarlamalar ulanmak we innowasion iqtisadiýaty kemale getirmek boýunça işçiň tejribe alşmak türkmen özbek hyzmatdaşlygynyň iler tutulýan ugurlaryň hataryna durýar. Ravşanbek Alimov Özbekistan Respublikasynyň Türkmenistanyň adatdan naşar we dowluk týaly içdi. Özbekistan bilen Türkmenistanyň arasynda hoşyetli gatnaşyklaryň üstünlükleri beslenmegi iki ýurduň ähli ugurlarda ötüşine oňyn ýardam edýär. Hyzmatdaşlygyň belent derejelere ýetirilmegi ugruna amala aşyrylýan häzirki işler taraplar üçin ören peýdalyr. Möhüm hataplanýan we geljegi nazarlayan puwdoklarda gatnaşyklar giňeltmegiň taraplara uly bähwit getirjekdigini gepleşiklerimiz aýdyn görkezdi. Anyk ugurlar boýunça mümkinçilikleriň ýokardygyny gatnaşyklaryň netijeleri tasdikleýär. Şoň üçin hem hyzmatdaşlygyň gerimini giňeltmek wajyp bolup durýar. Bu urdaky işlerimiziň ýokary netijelere beklenjekdigini anamly aýdasym gelýär. Bähwitli gatnaşyklaryň ösdürilmegine itergi berjek gepleşikleri geçirmäge döredilen mümkinçilik üçin türkmen halkynyň milli liderine hem-de Türkmenistanyň çoňur hormatlanýan prezidentine hoşarlyk bildirýän. Sag bolun. Kemilleşmek, tejribeler arttırmak eýdigderli geçirilýän sport bätleşiklerini esasy wezipe urlýar. Bu ýagdaý ýarşylaryň gyzykly bolmagyny öpçünedi. Ýokary guramaçylyga öýtlenýän sport bäsleşikleri uswatlaryň kemalige diýenini äşkar edýär. Türkmenistanyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiniň meýnamasy esasyna geçirilýän ýarışlar tälimçileriň, hünärmenleriň uly gyzyklanmasyna eýe bolýar. Sport bäsleşikleriniň çekileşikli bolmagy türgenleriň ýokary taýýarlygyny äşkar edýär. Ýarışlarda ýeňşe bolan ihlas aýdyn duýulýar. Duşuklar ökdüleriň öňe saýlanmagyna mümkinçilik berýär. Yarışlar türgenleriň kämilleşmekleri üçin öýel boşlugy ugra urlýar. Sport bäsleşikleri tejribe toplamak babatda da ähmetlidir. Uswatlygy artdyrmakda öýel boşlugy mektebe öwürleýän yarışlarda esasy wezipe ýokary netijeleri gazanmak bolup durýar. Her bir türgeniň goýun öwrenmeklige mümkinçilik berýän yarışlar geljeki üstünlikleriň özünidir. Sport bäsleşiklerine ýokary netijelerden gazanylmagy aýratyn gowandyrjydyr. Çünki bu ýagdaý halkary ýarışlaryna üstünligi üpçün eder. Ýarışlaryň özara duşuklardan awarat bolmagy çekileşikli häsiýeti üpçün edýär. Her günlerde arkadaş egerine ýarışlara giň gerim bermegi aýratyn ähmetlidir. Ol türgenlere tejribe toplamaga mümkinçilik berýär. Bu ýagdaý ýarışlarda görmek bolýar. Kämilleşmek geljeki üstünliklere anamly badalgadar. Hormatly adamlar, indi bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtatymyz Aşgabat şäherine şu gün 28-nji iýulda günnüz boljak hawa barada Türkmenistan hidrometeorologiýa baradaky gullugynyň berýän habary bilen tanış bolun. Balkan vilayatyna az bulutly hawa bolup, demnaz günatardan telesekundda 9-4 metr etýän şemal öser. Hawa gündüzine 36-41 gradus ysy, Kenarya etraplaryna 32-37 gradus ysy bolar. Ahal vilayatyna az bulutly hawa bolup, demnaz günatardan telesekundda 9-4 metr, kaýerlerine 16 metrçe etýän şemal öser. Hawa gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Mara vilayatyna açyk hawa bolup, demnaz günordan telesekundda 10-15 metr etýän şemal öser. Hawa gündüzine 37-42 gradus ysy bolar. Leva vilayatyna açyk hawa bolup, demnaz günordan telesekundda 9-14 metr, kaýerlerine 16 metrçe etýän şemal öser. Hawa gündüzine 37-42 gradus ysy bolar.
Daş vilayetine açık hava bulup nemrad gün oradan teylese kuntu 9-14 metr eken şemal öter. Hava gündüzüne 36-41 gradus ısı bolar. Paytahtymyz Aşgabatda açyk hawa bolup nemrad gün atardan teylese kuntu 13-15 metr eken şemal öter. Hava gündüzüne 39-41 gradus ısı bolar. Ýurdumyz boýunça ýyl aýynyň 28-sine magnetik hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Ediz watandaşlar, Thomas Pass'na howanyň yssygylaryna pasla görä geyinmegi we günüň şöhretsinden goranmagy, şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmeňizi maslahat berýär. Mehriban eleşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenip paslyny öz saglygyňyz gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňdan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşleriň özüninde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz. Ediz watandaşlar, Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň döwlet ýanyň howpsuzlyk gullugy, dağ eteklerine, ekin we öwrü meýdanlaryna ýanyň howpynyň döremeginiň öňüne almak maksady bilen size şolary ýatladýar. Degişli şäherlerdäki ot ýakmazlyk barada suratly ýatlamalar görnür ýal edilip goýulmaly. Meýdan we dağ eteklerine çüýje gaplaryny taşlamaklyk gadaganlar. Kevşirleme işlerinin geçirecek yerlerini ot çöplerden arasalap, uçkınlar dumlu duşa ýaýramaz ýaly, töwerekleýin oda durnukly diýwarlar gurmaly we ýangyn söndürje terişdeler bilen üpçün edilip işe girişmeli. Şäherlerde gurnolýan wagtlaýyn göçme öýlerde elektrik geçirjileriň birikýän ýerlerinde dörep biljek uçkynyň öňüne alýan ýürüýte örtgüler ulanmaly. Meýdan şertlerini ýerleşdirilen kömekçi jaýlarda emel usuly ýasanan elektrik enjamlar ulanmaklyk gadagan edilýär. Wagtlaýyn oturdulan gaz enjamlaryna biriktirilýän suwuklandyrylan gaz balonlar wagon öýüniň daş şedine demirden butularyň içinde oturdulmalydyr. Tokoy seýilgäklaryna, dağlarda, sahra we öwrü meýdanlaryna işledilýän tehnikalaryň tütlü çykarlaryny uçkun söndürjiler bilen ýapmaly. Berkitilen şäherlerde ýanyň howpsuzlygyny beýan ediji diýwarlyklary, şeýle-de ilkinji ýanyň söndürji enjamlary bilen öpçün edilen ýanyň germeglerini oturtmaly. Ulu bağlaryň şahalarynyň howa arkaly geçirilen elektrik tok geçirjileri bilen galtaşan ýerlerine ýanyň howpy döremekligi üçin olaryň şahalaryny kesip aýyrmaly. Ýokary kuwatly bolan elektrik geçirji ulgamlaryna güýjenme 20 kW eşenli bolanda 10 metr eşenli araşa gaçmaly. Güýjenme 35 kW eşenli bolanda 15 metr eşenli araçaklar açmaly. Egerde güýjenme 110 kW eşenli bolanda 20 metr eşenli araçaklar açmaklyk kökman talaplaryň biridir. Ýanyň howpsuzlyk düzgünlerini berja etmek, howpsuzlygy putulandyrmaga gönükdirilen anyk çäreleri ýerine ýetirmekdir.
Mehrbany ileşler. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Ýaşlyk seharatly gepleşigimiziň ýene bir täze sanyny size ýetirýär. Ýurdumyzyň geljegi we baýlap bolan ýaş nesillerimiziň ilmli, bilimli, giýin göz ýetimli, döwrewap derejede ösmekler üçin gahrman arkadagly gahrman serdarymyz Jana Yaman zähmet çekýär. Täze mekdepleri, ýokary okuw jaýlary, din jarşy we sagaldyş merkezleri açylyp ulanylmaga berilýär. Olar dünýäň ösen technikalary bilen üpjün edilýär. Bizem gahrman arkadagly gahrman serdarymyza biz ýaşlar üçin döredip berýän şunyň ýaly ajaýyp mümkinçiliklerini köp sag bolsun aýdýas. Goý gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň tutýan tutumly işleri elmidama rowaşlyklara beslensin. Ine şunyň ýaly ýaşardy umytlar bilen ýaşlyk seharatly gepleşigimiziň ýene bir täze sanyny size ýetirmek isleýär. Onda näme mehribanlar, ähliňizem tomaşa edýän bolsaňyz bilýänsiňiz. Biziň gepleşigimiz bir näçe sahypalardan ibaret. Gepleşigimiziň ilkinji sahypasy bolsa Maşyklar adly sahypamyzdyr. Elbetde, saglyk adamyň ruhy baýlygydyr. Onda näme mehriban ileşler ählimiz bilelikde Maşyklar adly sahypamyza tomaşa edelim. Sport bu biziň saglygymyzyň girewidir. Sagdyn bedenli, sagdyn ruhly bolmak her bir ýaş neslimiziň öňünde goýan maksatlarynyň biridir. Geliňin bolsa ertirki maşyklary hemmemiz bilelikde ýerine ýetirýär. Geliňin bolsa ellerimiz, billerimizde goýar, hemde kelle boýnumuzy saga 4 sapar, çepe 4 sapar aýlaýar. Mehriban ileşler, eziyet tamaşaçylar, gepleşigimizi ertirlik adly sahypamyz bilen dowam edýäs. Gepleşigimiziň bugünkü sanyna kärdeşimiz Leyla Muradowa nähili ertirlik taýynak gorkadarka. Elbetde, ählimiz üçin hem gyzykly bolsa gerek. Onda näme? Mehribanlar hemmemiz bilelikde ertirlik adly sahypamyza tamaşa edelim.
Salam aleykum. Her günkü dowyanly bagçalypda garşylayan mähwan watandaşlar, salamany ördüňizmi? Erkiniz haýyrly bolsun. Sizin terbiýeniňizde äle mowluklaryň ýar bolmagy, öýjoklarynızda çağa ülküsiniň ene hudusiniň ýaňlanyp durmagy ýetirmizden arzu edýär. Bize bakıbaly teýetiren, eşetden atyran türkmen halkyny awadan bol elindirmişde ýaşadýan milli liderimiz gahrman arkadaşymyzyň gahryman ýerdarmyň janlarsa başlaryk dünýäniň folk bilen başlanýary hemişe rowaşlyklary we sensiz nähwanlar şeýle ýaşardylar ýaly markaly de ýollap ýaşyklary diýelim tarapyndan taýýarlan terwin ýer säher ýaýdyma berilýär. Ýaşyk säharaty getmişimiň ýerleri sahypasyna siňe ýeňil hoş gördük. Geçmişimiň ertelik sahypasyna ýygyderli seredýän soň kerhelekli sanyny ertelik taçananyp berilýän ertelik tagamlaryň şeýle bayramçylyk taçan berejek daşy tagamlaryň taýinanyşyny sezilen paýlaşýan nähwanlar. Ene bulan taýinamasy şeýle aňsat bolan tüýjülük tagamyň ýagny dilorýatyry taçana däl islenip bolsa çaý başynat berip boljak tagamyň taýinanyşyny sezilen paýlaşýan gerekli bolan önümler bilen tanşyralyň. Gerekli bolan önümler hamýerimiz üçin u kakao, yumurtka, gabartma tozy, ösümlük yağı, şeker, hem vanil şekeri, nähwanlar, hem hamýerimiz taýin bolandan soň bişirmäge howy pejinde talmadan öňü tirasy biz üstüne şeker tozuny sepip onu howy pejinde bişirip ertelik taçana berip. Gerekli bolan önümlerden tanşylaryňyzy diýip umyt etýär. Nähwanlar onuň gelin taýinamagy başlaryň. Taýinama üçin bolsa hemişe kimi däl hamýer edýän enzamymyzdan peýdalanýar. Enzamymyzdan galymyzy alalyň. Taýinamasy şeýle aňsat ödür ýöne koýdy daşlardan islenip hojulukda tap boljak önümler. Ýagny ilki bilen biraz unumy goşýar. Şekerimiz goşýar. Kakaomyz goşýar. Vanil şekerini hem de bagatma tozuny goşýar. Hem ösümlük ýagyny goşýar. Ählice gerek önümlerimiz hamýerimiz üçin ýerledik. Yankı belleşimi diýil, hamýerimiz taýin bolandan soň bolsa şeker tozuny sepip howy pejinde bişirip, inni hamýerimiz garmaga goýar. Enzamyda galymyda oturýarda özüňize gerekli bolan funksiýony taýlap alýar. Nähwanlar hamýer edýän enzamymyz hamýerimiziň taýin bolanyny habar berdi. Biz galymyzy alýar. Hamýerimiz bize gerek görnüşde taýin. Üýtgeşik bir rahmeten talap eden ok şeýdir. Adaty görnüşde gepleşigimiziň geçen wagtlarynda hem şuňa meňde bir näçe kökeleriň bişirilişini görkezdik. Endi şolary ýaly bulan taýinnamasy aňsa şeýle hamýerimiz elimiz bilen alýarsa zowalalara bölüp toğlap howy pejimiziň galygyna örýär. Şolary ýaly görnüşde nähwanlar näşeler ýaly görnüşde biz howy pejimiziň galybyna hamýerlenmeli bölekler ýerledik. Ine şeýdir, inni dürtüjümizin kömegi bilen şeýdir, ýüzüne ýygy ýasaýar. Öz isleňize bagly. Eger isleseňiz şeýle görnüşdedir, ýüzüne şeker tozuny sepip howy pejinde bişirip elýäňiz. Biz şeýdir biraz ýüzüne dürtüjüň kömegi bilen ýygy goýar. Inni bolsa şeker tozundan alýarsa ýüzüne sepýär. L'Oreal görmüşdi.
Geliňini horkezimizde düşürme oýalym. Horkezimizde bar ýa. Mähribanlar ertelik kaçan alıp berjek, tüýjülük tagamymyz taýyn bolla. İşläge açyk bolsun. Ene mähribanlar size getirmek islenimiz şurdan ibaret. Bizim taýynan ähliýetliklerimiz öý şertlerine taýynlanýar. Size yeni bir ýola maşgul bolajaklaryňyza agda berlik, artal bereket, döwlet, ýar bolmagyny, bagtyrlyň höküm sürmegini, hemişe jan saglygyny hemra bolmagyny tüýsürmeden arzu edýär. Bizi bakıvalta yetiren, eşrete dağıtıran Türkmen halkını avadan, boleliğin durmuşta yaşayan milliyetlerimiz kahraman arkada kahraman yardımcılar canlar, sağ başları dik dünya folk bilinç başlangıçları hemişe rovaşlıklara resensen. Mähribanlar şeýle ýaşardylar ýaly markaz süre ýollap, ýaşlyk radioýaryň tarapyndan taýýarlanan terwin er täher ýadyma berilýän ýaşlyk täheraty gepleşigimiň ertelik sahypasyny geçirip oturýar, bir gelegimiz ilmi sahypalymyza berýär. Ýaýlymda görüşýänçe hoş sağlyk. Mähriban ýyleşler edi tamaşaçylar gepleşigimizde çağa durmuş atly sahypamyz bilen dowam edýär. Mähribanlar elbetde häzirki wagtda tomatga diň jarş mewsimi dowam edýär. Şol tomatga diň jarş mewsiminde körpejejiklerimiz gezelençe gelipdirler. Körpejejiklerimiz bilen söhbetleşip olalyň. Salam jigim. Salam. Özüň bilen tanış edäň. Meň adym Halima. Halima, sen neçe ýaşyňda? 6. Sen 6 ýaşyňda bolsaň, onda çağalar bagna atnaýan, dogrymy? Men 113 çağalar bagna gatnaýan. Berekella Halima. Halima, sen çağalar bagna joralaň barmy? Hawa. Olaň ady näme? Aýkabe. Aýkabe bilen joram sen. Onda sen bärik joraň bilen bile geldiňmi? Hawa. Bärik hizilekenmi? Hawa. Sen nemeler oynadyň Aýkabe bilen? Gowzatlar oynadyk. Bir yer gownuňa yaradymy? Hawa. Halima goşgy bilýärmi? Hawa. Aýdyp beräý. Bagyt gullap baglaryna ötýä ajak çalma. Bakýarly baglaryna ýaşy garaşyk ýaşy. Berekella Halima. Halima, sana çağalar bagyna sanamany öwretýärlermi? Hawa. Näçäçeni sana bilýän? 10 20 çelli. Onda 10 sana beräý. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Berekella. Salamçygim. Salam. Bizim gepleşigimize hoş geldin. Sağ olun. Aýkabe, sen näçe ýaşyňda? 5. Aýkabe, goşgy bilýärmi? Hawa. Aýdyp beräý. До свидания, детский сад. Все ребята говорят, никогда не забудем наш любимый детский сад. Berekella. Aýkabe, sen rus diline goşgy aýtdyň, sag bol aýdyp berin goşgyň üçin. Bärik gezelenje kim bilen ýeldiňiz? Halima bilen. Halima, kiňizi kim getirdi? Edim. Ejeňiz bilen ýeldiňiz, dogrymy? Siz başga da diň jarşylaryna Halima bilen kän ýerler aýlanmany aýtdyňyzmy? Hawa. Nireler aýtdyňyz? Hurjak teatra, hayvanlyk baglara. Mähriban ýyleşler edi tamaşaçylar gepleşigimizde dowam edýär.
Men 7 ýaşymda Aşgabat şäheriniň 86-njy orta mektebine gatnaýan. Dünyada bekden tutulan watanymyň ýazlary bar. Dostlugyny köpü bolan para haslyk sazlary bar. Ösüşleriň ýoly bilen ýurdum bugün öňe barýar. Öňe eziz atan arka dagly Serdar bilen. Menin adım Baktugul. Men 4 ýaşymda Tarrak Bakta bolluk eýer Garasyrlyk saýasyny ýurdumyz bayram toýa Garasyrlyk saýasyna. Aşgabat şäheriniň ýöretirleşdirilen 80-nji orta mekdebiniň okuwçysy Ayşe Aksakova. Häzir men size goşgy aýdyp berjek. Toýlar toýa ulaşýar, sag bolar kadagymyz, ýürekler gaýnap joşýar, sag bolar kadagymyz. Men hazırda diýip melek, häzir size goşgy aýdyp berjek. Täsir aýdyp salyň dünýäsi bize sevdi mugallim ihlasy öwrejer. Täz Muhammed mugallim size köp minnettar. Salamjygyň. Salam. Birdin bilen tanışadaymal. Walla. Sen näçe ýaşynda? 6. Malik seni mektebe gitmelmi? Howa. Malik mektepde näçe ýyl okujak? 5lik. Sagalar wagtynda sana nämeler öwretdiler? Goşgy. Aýdymam bilýärmi? Aýdym bilmeýär. Harflaramy öwretdilermi? Howa. Onnama goşgy aýtdylar. Walla. Soramış bir wagt ay güne wagt dünýäniň görküne aýdyp bersene. Nur hem ýemiş, nuruň döküp dünýäň barky enedir ene. Berekella sag ol aýdyp berem goşgyň üçin. Mehriban ýerleşler Synaýsy diýalet Çınar çağalar tagaldyşdyn jars merkezine ýöretek çağalaryň wagtlaryny täsirli geçirmekler üçin bir näçe gurnaklar hereket etdi. Elbetde şu gurnaklardan biri hem surat çekmek otagy, surat çekmek gurnagy çağalar bilen söhbet edelim. Çağalar salam. Salam. Surat çekýäňiz şeýle gerek. Tomysky dyn jars möhsüňiz ow etjämi? Adym kim? Aylar. Näme suratyny çeken? Saýyň suratyny çeken. Ne bärde başga da gurnaklar hereket etýärdi. Haýsy gurnaklary gatnaýan? Tükümçilikde gatnaýan, sport bilen meşgullanýan. Köp sag bol. Elbetde ersäher bilen bir dağın arasy howasynda sport bilen meşgullansaň saglyňa da peýdasy bar. Mehriban ýerleşler Synaýsy diýalet Çınar çağalar tagaldyşdyn jars merkezine bir näçe gurnaklar hereket etýärdiýdik. Elbetde bu ýerde çağalar özlerini gyzyklandyrýan kitaplardyr, jurnallar okumak üçin, ýagny kitapxana otagy hem okulugy otagy hereket etýär. Elbetde bu kitapxana otagyny çağalar bir näçe kitaplar bilen tanışýarlar. Mehribanlar ýanymyzdaki gemizle söhbetdeş bolalyk. Salam. Salam. Adym kim? Emir. Emir. Nerden gelin? Göktepe Trabzon. Näçinji sınıf tamamladın? Näçinji sınıfda gadam basmaly? 6-njy sınıfy tamamladım, 7-nji sınıfy geçmeli. Köp sag bol. Ne Çınar çağalar tagaldyşdyn jars merkezine dinjalmaga geliňiz. Ne näçe sapar gelip gördüň? Ya birinji ýerde? Birinji gelişim.
Birinci gedek gelşiň bolsa gaty gyzyklydyr öýde, ha? Özüň ýaly oglanlarla dostlaşdyň mana. Hawa. Kimlerle dostlaşdyň? Beýmir asyhwet. Jurnal okuyan şeýle gerek? Gowgarym jurnal okumak. Hawa. Esasen nähili jurnallary, kitaplary okumak görýän. Men ertekler, romanlary, goşgulary okuman hem gowurýan. Köp sag bol. Indi emi bärde merkezlere ýarşlarym geçirilýär. Bir näçe çağlar taýlaşdyň jaş merkezleriň arasynda. Gatnaşýaňyz bolar-da. Biz hem sport bilen meşgullanýar. Biz hem köp ýaşlara hem gatnaşýas. Şatlyk ýetjäminiň wagtyňyz. Hawa. Köp sag bol. Mehribanyleşler, eziz tamaşaçylar, gepleşigimizi muny bilmek gyzykly sahypamyz bilen dowam edýär. Elbetde hemmemiziň bilşimiz ýaly kärdeşlerimiz size dünýäniň dürli täsinlikleri barada gyzykly maglumatlar taýýarlaýarlar. Onda näme ählimiz bilelikde kärdeşlerimiziň taýýarlanan gyzykly maglumatlaryna tamaşa edelim. Xitayda dünýäniň iň garry panasy üçin reňkli doglangun toýu geçirildi. Dörli miýbe we gök önümler bilen naharlanan dünýäniň iň garry panasy 38 ýaşady. Pana haýwanat dünýäsinde täsin jandarlaryň biri hasaplanalýar. Gelin panalar barada käbir maglumatlar bilen gytgaça tanyş bolalım. Adatça pananyň agyrymy 45 kilogramdan ýokary bolup onuň boyu 1,5 metre barabardyr. Olar günnelik 12 kilograma çenli bambuk agaçlary bilen imitlenýärler. Täsin jandarlar bunyň 12 sagatyny imek üçin sarp edýär. Haýwanat dünýäsinde bu jandarlar ýaltalyk we ýermenligi bilen tapawutlanýar. Panalary muştok adamlaryň sany barha artýar. Çünki olaryň tüýi ýumşak, tämiz hemde häsiýeti taýdan hem ýuwaşlygy bilen adamlary özüne çekýär. Gynansagyam bu owadan aýlary hopasyna düşýär. Şeýle hem tebigatda diňe müň töweregi galanlygy çak edilýär. Şol sebäpli olary goramak üçin elimizden geleni etmeli. Mehribanyleşler, eziz tamaşaçylar, gepleşigimiziň bu sahypasy bolsa şygyr ýa-da sahypamyz. Mehribanlar, gepleşigimiziň bu sanyna ýaş şahyrlarymyz öz döreden ajaýyp goşky setirlerini, şeýle-de halipalarymyzyň dörejiliginden bir näçe goşky setirlerini size okap berýärler. Gelin onu ählimiz bilelikde şygyryýat adly sahypamyza tamaşa edelim.
Ben Marwel aýatynyň Tawtawadyr etrawynyň ýaşaýjysy Bahar Aýdawdyba. Garaşdydy Baky bir tarap Türkmenistan bedawatly atmyradyň mekany. Türkmene ýaraşar beýik şöhrat şanlar içre jebitlikde bekani. Garaşdydy Baky bir tarap Türkmenistan bedawatly atmyradyň mekany. Älim içre awray bilen adalan Türkmen halkym gahrman arka dagly. Garaşdydy Baky bir tarap Türkmenistan bedawatly atmyradyň mekany. Men Arkadağ şäheriniň ingliz dil dersine ýöreýteleşdirilen 3-nji orta mekdebiniň okuwçysy Ilyas Hydar. Kakamrat Rejepow ýüreklerde Arkadağ. Döwletli ýurduma döwlet eçilen günlerde Arkadağ. Ýazlaryň ak bagty bolup açylan güllerde Arkadağ. Söýüp hakyň zeminnäki cennetin gowny watan giňligine deňledim. Yer yüzüne seyran kıllım, dinledim, dillerde Arkadağ. Ocakları alav ot bolup yeten, mätäje bir sahy dost bolup yeten, adamzat kalbyna joş bolup yeten, ýollarda Arkadağ. Arkadağly gahrman serdarymyň ak ýoluny willen Türkmen ikbaly, garaşdydy Baky bir tarap Türkmenistan bedawatly atmyradyň mekany. Ötüşden ötüşe önamly barýar, boýnunda ýanglanýar bagtyň mukamy. Garaşdydy Baky bir tarap Türkmenistan bedawatly atmyradyň mekany. Ýaýlasynda gözel ýaz tomsuwizi, aňzagyna çalşman ödüge sapany. Garaşdydy Baky bir tarap Türkmenistan bedawatly atmyradyň mekany. Jebitlikde bagry badaşan halkym, umyt çyragyny Baky ýakany. Garaşdydy Baky bir tarap Türkmenistan bedawatly atmyradyň mekany. Arşda şöhratdan parlayan tuğum, Türkmen halkym tumar edip dakany. Garaşdydy Baky bir tarap Türkmenistan bedawatly atmyradyň mekany. Alaway itidir Akhan bedewi, olar hayran eder bugün bakany. Garaşdydy Baky bir tarap Türkmenistan bedawatly atmyradyň mekany. Bir ýaşlara okumagy, öwrenmäge, döretmäge, döredijik işleri bilen meşgullanmagy, döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin gahrman Arkadağmyda, Arkadaly gahrman serdarmyda köp sag bolsun aýtýaryn. Gahrman Arkadağmydyň, Arkadaly gahrman serdarmydyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Garaşdydy Baky bir tarap Türkmenistan watanymyzy ösürmekde, ödgörtmekde alyp barýan beýik işleri hemişe rowaj alsyn. Şu watanyň, şu milletiň nesli biz. Bizden uzap yatan yol müydüger, ine bizden bugara göz il müydüger. Yüregimde şu watanyň ady var, 7 iklimde aýdym bolmuş wasfamaz. Şu watanyň, şu milletiň nesli biz. Watan diýmek bir mukaddes kelamdyr. Siziň bilen ýurdum ilim amanlyr. Beýgelsin mertebeň şu ajap zamanyna. Seni beýik işler saýlasyn. Watan ogly gutlu bolsun bayramyň. Görüllämiz sizsiňiz, iziz prezidentimiz. Biz üçin ýörelge her bir pendiňiz. Kalba çoýup watan mukaddesligin şu watanyň, şu milletiň nesli biz. Bizden uzap yatan ýol müýdüger, ne bizden bugara göz il müýdüger. Yüregimde şu watanyň ady bar, 7 iklimde aýdym bolmuş wasfamaz. Şu watanyň, şu milletiň nesli biz. Biz ýaşlara okumana, öwrenmäne, döretmäne, giň mümkinçilikler döredip berýän Türkmen halkynyň milli lideri gahrman Arkadağmyza, Arkadağly gahrman serdarmyza alkyşlarymyzy aýdýar. Gahrman Arkadağmyzyň, Arkadağly gahrman serdarmyzyň alyp barýan işleriniň rowaç bolmagyny arzuwlaýar. Janlarynyň sag bolmagyny, belent başlarynyň, mertebeli başlarynyň aman bolmagyny arzuwlaýar.
Asalteke bedewlerimizin goýulýany türkmen gelinleýlerini meňledipdirler we bedewlerimizin ussan derýärlerimizin iňçeden nepis ýasaýan owudun milli şaýteklerimiz bilen beräpdir. Goýulykda deňi taýyp bolmadyk asalteke bedewlerimiz deňi bir türkmen halkyndan eýtem tutuş dünýä ýüzüne haýrany goýýar. Muňa dünýä meşhur jahan keşdegen ýazgydan atşynatdan türkmen bedewleri barada aýdan sözleri aýda bolmasalar. Gadyň Grek tarihçisi Xenofon asalteke bedewleriniň ýanylanmagyna ýugrukda hiç wagt olar bilen bäteşip bilmek. Ketlerler we durunlar olama ýerine doğrudan ýerýär diýip ol başa berýär. Ahmar qadamy özüniň atdy wepada bar sapada atlyk dağynlar ahalteki bedewlerimiz adamyň gadymyetden bäri dowam etip gelýän gödöllük netijetden gödöllügi ýanlandygy wepada bilen haýran alýan bedewler türkmen gerçeginiň mühim ýaranlar diýip belleýär. Olsa türkmen bedewleriniň gadymyetden bäri goçyet bilen ýakyn ýollaşy bolanlary ýene öwrenip bolýar. Ýaşaýyşyň agan pursatlaryny eýetini ýalmy goýmadyk gaýgydyr gutsasyň demsekşen bedewler hiç wagt bilen çalışyp bolmajak atladysdyr. Şoňçynyň türkmen halkyny bedew atsa gödöwüne getirmek asla mümkin näme. Toy tutulýar atagynyň diýarda. Bayramyň mübarek Türkmenistanyn säher bilen dowýan günüň zyýada belentden ýanlanýa aýdym mukamy garaşdy baky tarap Türkmenistan bedew batly at muradyň mekany. Salamet wanileşdi. Salamat oturamsyňyz. Beseden her ýeriňizden maşgala ojaklaryňyzdan çağajyklaryň gülüksetlerini, enelerimizin hususiyetlerini ýanlatdyrmagy sebäbinden arzuw etýär. Garaşsyz baky tarap Türkmenistan bedew watly atmaradyň mekanyna gahryman arkadagyla gahryman serdarlygyň janyna sag bolmagyny, atbaryan işlerimiň meýdaktary waş bolmagy sebäbinden arzuwlar. Her gün ýerseher ýaýlama berýän ýaşlyk seharatly gepleşigimiň diýinçe şahsy sahypatynyň täze sany başlaýar. Mehwanileşler näşunlar tomustasynyň dowam edýän günlerini, korpatça çağlarymyň diýinçe ýan fursatlaryna, gökdere jülgesinde ýerleşýän meden diýinçe merkezleri, tagadyş merkezleri ýerleşdirilen o ýerde çağlar wagtdan ören hoş geçirýärler. Ondan başga da paýtagtymyzda ýerleşýän medeni diýinçe almak üçin diýinçe merkezleri bundan başga attraksionlar çağlaryň wagtdan ören hoş geçirmekler üçin ähli mümkinçilikler berediler. Mehwanileşler nädinçe sahypamyzda nädir häzir mehmanymyz bar, gelin onuň bilen tanışyp bolalım. Özüňiz bilen tanışyp aýtaňyz. Men Türkmenistanyň Demir ýol uluglar ministrliginiň Mahmulat Nakil ikinji ýaşlar guramasynyň fanuly gomaýçy hünärmen Mehmet Amanmuradowa. Mehmet ila ýaşlar guramasyna zähmet çekýär, näşunlar tomustasyny dowam edýän günlerine öz alyp barýan işlerini dowrusuna aýdyp geçäýär. Hawa dowr berýän gültäç tomustasynyň gelmegi bilen çağlar tomusdyň jalşy mövsümine gadam basýar. Çağlar tomusdyň jalşy günlerini ýurdumyň gödel künjeklerine ýerleşýän çağlar diňjaş merkezlerine geçirýärler. Bu ýerlerde olaryň wagtlaryny şadyan geçirmekler üçin ähli mümkinçilikler döredilip berilýär. Mehmet dogry berle geçýär, näşunlar tomustasyny dowam edýän günlerini çağlar sagat diňjaş merkezlerine çäreler geçirýärdiňiz. Haýsy urlar boýunça köpçükden çäreler geçirýär, şolar bar gaýdaýsaň. Hawa dogry belek geçýän çağlaryň diňjalmaklary üçin gökdere jülgesinde awadan milli syýahatçylyk bolugyna ýerleşýän diňjal merkezleri çağlaryň medeniýetini diňjalmak üçin hyzmat etýär. Olara her mowsumda çağlaryň mülerçesi ýagnanýar hemde sapaly tomsyň şypaly hödürni görýärler. Merkezlerde çağlar tejribeleri muallimlaryň, ufuliýetçileriň we tälimçileriň gözälçiliginde bolup, olaryň sport, beden terbiýe, döredicilik bilen meşgullanyp kitap okaýarlar, durly oýunlar oýnaýarlar. Oýunlar oýnap ýatyýanlar da näşe durly oýunlaryň durly görnüşleri bar. Türkmen milli oýunlaryny misal ýetirse, aýtarap gülterap, ýalyga towusy, ogara ýalyk oýunlar, çağlar oýnatmak bilen bu Türkmen milli oýunlaryny hemme çağlara oýnatýar. Hem de çağlar ýer hereketlerini ösürmäne bu ähmiýet
bolupdyr. Şolar da baýdaýsa. Hawa çağalaryň arasyndan dürli oýunlar geçirilýär, milli oýunlar geçirilýär. Bu ýerde çağalar meýilnama laýykly günnelik geçirilýän medeni sport çärelerinden başga da tagallyş merkezleri tarapyndan gurulýan bähreşliklere we ýarışlara ýygyrdarly gatnaşýarlar. Futbol, voleybol, basketbol, stolun üstüne oynalyan tenis, şaşka ve küçük boyunca geçirilen bähreşikler çağalaryň faglygyny berkitmek bilen birlikde olary sporty çekmekde hem aýratyn ähmiýete ýedir. Munyň öňü çağalaryň özüne bolan ynamyny berkitýär hem de olara okkullyk, erjellik, tutanýarlyk ýaly häsiýetler kemal getirýär. Sportyň dürli görnüşleri boýunça ýaşlar geçirýär diýdiňiz. Mundan başga da ana ýurdumyzda ýerleşýän kitapxanalar, şu kitap servisinem gurnaýansyňyz. Çären dowamında şolara barada gençler aýdyp berýär. Çağalaryň arasynda kitap okumak barada ýarışlar geçirýär. Olaryň dünýä garaýşyny söz baýlyklaryny giňeltmek üçin kitaplaryň ähmiýeti ören uly bolup durýar. Mundan başga da gurjak teatry barada sahna oýunlaryny hem gurnap durýar. Olary tamaşa etmek üçin çağalaryň hyjety ýygnaýar. Çağalaryň wagtlary şadyan, gowy geçmekleri üçin giň mümkinçilikler döredilip berilýär. Köpçawa meha aýdyp beren gadakly gurundagyň üçin bizden siziň işiňizde uly üstünlikleri arzu etýär. Köpçawa biz ýaşlara şeýle mümkinçilikler döredip berýän. Gahrman arka dagymda, arka dagy gahrman serdarymda köp sagawalsyny aýtýan. Goý gahrman arka dagymyň, arka dagy gahrman serdarymyň janlar sag, ömürleri uzak tutýan tutumly işleri elimden rowaşlyklary wesensin. Köpçawalyň meher ýürek arzuwlaryňyz üçin bizden siziň işiňizde uly üstünlikleri arzu etýär. Ene mehribany ýaşlar ýaşlyk seharatly gepleşigimiň diýinçe şaty sahypasy şulardan ibarat. Bide şeýle baky wagtýarlyk peşeş berýän gahrman arka dagymyň, arka dagyly gahrman serdarymyň janlar sag bolsun. At barýan işler bilen meýläkem rowaş bolmagy ýetirilýän arzuwlar. Her bu nifsahar ýaýrma berýän ýaşlyk seharatly gepleşigimiň diýinçe şaty sahypasyny geçirip gutarýar. Mehriban ýeşler, eziz tamaşaçylar, ýaşlyk seharatly gepleşigimizde size ýetirmek isleýän sahypalarymyz şulardan ibarat. Biz talip ýaşlara okumagy, öwrenmäge, döretmäge giň mümkinçilikleri we şertleri döretip berýän üçin gahrman arka dagymyza, arka dagly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arka dagymyň, arka dagly gahrman serdarymyň tutýan tutumly işleri elmydama rowaşlyklara wesensin. Enen şunun ýaly arzuwlar bilen ýaşlyk seharatly gepleşigimiziň ýene bir täze sanyny geçir gutarýar. Günüňiz şowly geçsin, eziz ýeşler. Ýene-de ýaşlyk ýaýlymyna diýdarlaşýança hoş, sag bolun.
gög önümlüň saglygy peýdasy. Saçaklamyň yaraşygy gög önümler we meýgeler saglygymyň däri dermansyz dikelmegine ýardam berýär. Olar hemmämiz üçin el ýeterli. Kelem. Düzümindäki kaliýa duzynyň känligi sebäpli bedennäki sowuklugy köçmeli. Böwrek, ýürek kesellerine 200 milli suwuna bir nahar çemçe bal goşup günne 2 gede kabul etmeli. Käşir, A vitamine bay. Muny ýygyderli iýmek görüjüň gowlanyrýar. Ganazlykda vitamin ýetmezçilikde ulanylýar. Ösüp gelýän ýaş nesil ise bedeniň kadaly boýalmagyna ýardam berýär. Mekkejewen, düzüminde efir ýagy, vitaminlaň B topory, kes köp. On gulpogy dänesi gany durulýar. Gaýnatmasy bagyr, öt kesellerine, iç geçmede, böwrekde daş emele gelenini peýdaly. Şugunnur, on düzüminde B topory degişli vitaminler köpdür. Vitaminlaň hut şu topory dyrnaklaň, saçlaň we deriň sagdyn bolmagyna, şeýle hem nerw ulgamynyň dogry işlemegine täsir edýär. Şugundur düzüminde saklanýan synkyň muktary boýunça gög önümlüň arasynda öňdäki oruny durýar. Ondan başga şugunlaryň düzüminde demir we ýod köp. Mysal üçin ony hipertoniýa, ganyň basyş güýjüniň ýokarlanmagy keseline iýmek peýdalyr. Mu üçin şugunlaryň şerbetini we arı balyny deň möçürde garyp içigi ýasap, ony bulguryň 4-den 1 möçürüni günüň dowamyna bir näçe gedek içmek bolar. Şugunlaryň rengi näçe goý bollukça, oň düzüminde şonçoda betanin köp bolýar. Kädi ören gymmatly iýmit önümdir. Özüniň az kaloriýallyk we gowsyň ýanlygy üçin ol köplenç çagalyň iýmitine goşulyp bilinär. Kädi kaliýa, pektinlere, karotinlere we vitaminlere baýdyr. Şol sebäpden ondan esasy naharlary we beýlekler taýýarlamak bolar. Kädiň düzüminde A vitaminiň barlygy sebäpli ol yaralaň, ýanyklaň we aşgazanyň baş keselleriniň bejerilişine de peýdalyr. Muň üçin günüň dowamyna 2 gezek ýerden we agşam bedeniň zeper ýeten bölegine gyrgyçdan geçirilen kädiň goýmaly. Bu önümün düzümünde organizmde toplanan artıkmaç, organik birleşmeleri ve vitaminlere baýdyr. Olar efir ýaglarynyň kömegi bilen adamyň keypini gowlamaga, dartgynlygyny aýyrmaga we hatda tukatlykdan çykarmaga ukyplydyrlar. Şeýle hem armut biziň organizmymyza energiýa berýär. Şo sebäpden hünärmenler keypsizlik wagtyna süýji önümler dälle armut ýemegi maslahat berýärler. Bu meýwe temperaturaňyz peselen wagtdan peýda edýär. Muň üçin bişen armutdan gaýnatma taýýarlamaly. Şeýlelikde siziň organizmiňiz goşmaçy vitaminler alar. Saglyk, baýlyk. Owodonlyk hem sagdynlyk bagly bolmaz ýaşyňa. Görk agyzdan ýylýänler, ünsper tagam aşyňa. Arasalyk, dogry iýmit, sport tijar bedeni. Sag bedenine sagdyn ruhlyň uğrunydyr edeni. Arasalyk, tertiplilik, sakasydyr saglygyň. Jan saglygyň ruhy ganat, ol bahasyz baý. Saglyk, baýlyk. Her bir halkyň boýsancı bar, ol baýdagy. Baýdak diňe nişan när? Ol geçmişimiziň güýji, şu günümizden boýsancı, geljegimizden umydy. Men turgun, her gün özümi ýeňmäge çalışýar. Çünkü men diňe özümi çüýnär, öz halkym, ýurdum we baýdagym üçin görüşýär. Baýdagym ýokary galandan ýüregim başgaça uýar. Baýdagym her renki bir many berýär. Ol parahatçylyk, güýç, agzybirlik we ýeňiş. Sport bolsa, şol gymmatlyklary dünýä görkezýän güýçdir. Her medal zähmetiň netijesi, emma
iň uly ýeňiş baýdagyny dünýäde belekde gallarmakdyr. Baýdak meň boýsanjym. Ol maňa güýç berýär. Meni öňe alyp gidýär. Biz baýdagymyzy diňe götürmän, ony ýüregimizde ýaşadýar. Baýdagymyz belekde parlap dursa. Neydi dinleşer, mehrum vatandaşlar görüşme değerli yaşık sağra zaylımından sizin için hayranan sağdın beden, sağdın ruhatı gepleşimi yine bir tarifi hakikaten tüystürkün hoş olduk diye. Dediğimin başına görse bize şuryan ol mümkünçükle döredip beriyen Türkmen halkının milli lideri kahraman arkadalı kahraman sevdamıza köp sağolsun ayacak. Koy kahraman arkadalı kahraman sevdamın canlarının sağ başlanırdık. Tutyan tutumlu işlerinin elmede ama roğanı menzillerde roğaşlıkla ve sevmeni tüysürükten ardı ve diyat. Yine ediydileşler, mehran vatandaşlar bugünkün sağdın beden, sağdın ruhatı gepleşimleri alıcıyım. Turganlaşıp otoğunna mekan mirez filan birlikte sizin için bedenlemedeki misarımın nehi üstürmeli var, nehi turganlaşmalı var arada belli güzel şeyler hep görküler. Ne mekan görüşme diyali bugünkün alıcıyım turganlaşıp otoğunna bir turganlaşımızı devam ettiren şeyler değil mi? Elbette sözümün başında kahraman arkadaşımız, kahraman serdarımız biz yaşlara şoloryalyk sport bilen meşgullanmak üçün ulluqa mümkinçilikler döredip beren üçün tüýsürüňden köp sağ bolsun aýdasymyly. Goý gahryman arkadaşymyzyň, gahryman serdarymyzyň janlary sag, başlary dik, ýyl ýurt bähfetini tutjan tutumly işleriniň elmidän rowaj almagyny tüýsürüňden arzu etýär. Mekan aýdyp beren ajaýyp arzular üçin köp sağ bol. Ondan mekan sağdyn beden sağdyn ruhaty gepleşmeli, turganlaşyklara dowam ederelmi? Ne mekan görüşme değerli bir sağdın beden sağdın ufak gepleşmekle gerekli başlanır. Biz bedenleme kıldırma için garaylaşık kadın ayrılma için biz ılgıv yordamında şeyleken bir nesani göspetlemede maşıklar diğerlikler şeyle değil mi? Öyle. Bugün biz yine de ılgıv yordamında bedenleme kıldırma için şeyleken yüreğimizin kadın urmak için turganlaşymy dowam etdiripmi? Elbette gepleşimizin ergedek sanny bolşýarlar. Edil ılgıw ýoldasyna ılgamana başlamagymyzdan ozal ılgamaga taýinlanmak üçin 5 minut ýörer. 5 minut ýörenmizden soň bolsa ılgamak bilen dowam etdirer. Ondan soň ýene ýöremegimiz mümkinmi? Elbette. Onu biz turganlaşymy başlaýarmy? Başlaýar. Yürüyüşümüz tamamlandı. Barar enne olsa ılgamana tayyar olanımızda ılgamak bilen dowam ettirsek hem olur.
antrenman tamamlamazdan soň ýürek urşumyz, gan aýlanşymyz ýene-de öňkala qadalaşar ýaly goşmaça ýene-de 5 minut ýöremek bilen dowam eder. Yine mekan görüşmüz ýaly biz beden nazarçy maşgullarymyzy ýerine ýetirdik. Görüşmüz ýaly häzir biz gol turgunlaşyga başlartmy? Ýok, turgunlaşyga başlamadan odal hukmany suratda turgunlaşyga ýöretip taýýarlaýjy maşgulary ýerine ýetirmeli bolar. Olaryň biri hem ýöretip niýetlerini turnazorda ýerine ýetirmek bolar. Muny nähe ýerine ýetirmeli? Muny ýerine ýetirilişini mümkin bolsa görkezin. Başlyny turgunlaşymyzda başly turnazorda şular ýaly özümizde rahat ýerde ýerleşýär, soňra ellerimizi gowramyza tarap berkitýär, hemde aşağı tarap ayaklarımızı gol çektirýär, hem de ýokary galýar. Onu şu derecede bir turgunlaşymy ýerine ýetirmeli şeýle, dämi? Elbetde, bir turgunlaşykdaky maşgullara başlamadan öňürtüý taýýarlyk hukmuny ýerine ýetirýär. Mekan, bu da bizden geçen gepleşiklerimizdäk bolşar bizim bil oňurgalarymyzy üçin şeýle, dämi? Elbetde, bil oňurgalarymyz hem de ayaklarymyzyň arka tarapyndaky myşçalarynyň ýygyrylmagy, ýazylmagy üçin. Ha, menem ýerine ýetdi, dogry ýerine ýetdi, şoňa da bir ferqi başlyny. Başda ellerimizi gowramyza tarap berkitýär, indi bolsa aşağı tarap. Böyle. Gowramyzy gaty ýokary galdyrmaň wajipligi ýok. Yine mekan görüşmüz ýaly. Ýa-ni bil oňurgalarymyz üçin maşgullarymyzy ýeretip şeýle, dämi? Elbetde. Ne turgunlaşymy dowam ederelmi? Hawa, gepleşigimiziň bu gedek sanyna biz esasan hem ayak myşçalarymyzy berkidýär. Turgunlaşygymyzyň birinji maşgy bolsa goşmaça agram bilen oturup durmak, bu maşgymyza geçmeden ozal taýýarlyk üçin öz agramymyz bilen oturup durmak maşgularyny ýerine ýetirýär. Ýagny birinji maşgymyza geçmeden ozal taýýarlyk hukmuny. Taýýarlyk hukmuny. Onu mekan bizim ayaklarımızın görüyor şeyle görününü bizim ayaklarımızın iki böyle görünüyor, doğru değil mi? Yönü şuna edilen turgunlaşıklığımız dürlü mi ya? Dinle bir turgunlaşıklığı. Elbette ayak myşçalar adamın bedeninde iň uly myşçalar bolup ol dürlü oňuk böleklerden durýar. Hem de olaryň her aýratyn böleklerini aýratyn maşgulary bilen berkidip hafem güçlendirip bolýar. Olaryň her aýratyn oturýar, doğru değil mi? Elbette. Ýöne biz häzir görünümizde dinle bir iki tane myşça bölünýär, doğru değil mi? Näşmat, taşyndan görüp bizim ayaklarymız bir öňkü myşça, bir arka myşça bolup gelýär, doğru değil mi? Elbette. Ana şoň üçin hem dinle bir iki myşça mukadder. Ýöne aslında bizim aýdyşyňa görä bizim ayaklarymyň myşçalary bir näçe bölük bolýar, ýa-da. Elbette olaryň fanardan ören köp. Onu biz bu turgunlaşymyzy bir näçe turgunlaşyklar dowam etdirmeliler. Elbette. Onu biz häzir turgunlaşymyzy haýy turgunlaşyklar bilen başlar. Turgunlaşygymyzyň birinji maşgy goşmaça agram bilen oturup durmak bolup, bu maşgy ýerine ýetirenmizde ayaklarymyzyň esasan ähli bölekler, ähli myşçalar hem işleýär diýsem ýalňyş bolmaz. Onu biz turgunlaşymyza başlasak, gorkosda näme turgunlaşýar? Bu näme başlanýar? Ilki bilen özümizde seretjär, hem de ayaklarymyz egnimizin giňligini açar. Hem de öz gowramyz göni esasy belli geçmeli wagtlarymyzyň biri arkamyzyň oňurgamyz hiç el ýagdaýda küý körmeler, arkamyz göni eginlerimiz açylan. Hem de şunluk bilen bilelikde şu görnüşde ýerine ýetirýär. Ana bizim arkamyz epdilen ýagdaýda oturup dursak, biz ayaklarymyzda bir hiç el agramsa görülýär, myşça bolýar da şeýlemi? Beýdisegem bolar. Emma arkamyzy oňurgamyz eplenen ýagdaýda, ýagny küý kören ýagdaýda agram häzir goşmaça agram goşanmazda esas agram biziň ayaklarymyzdan öňürtü birinji oňurgamyza düşýär. Hem de dürli görnüşli şiketlere ören uly mümkinçiligi bar. Onda biz hökman suratda arkamyzy göni ýagdaýda oturup durmak bolýar. Elbette birinji belli geçmeli zatlar arkamyz hökman göni ýagdaýda eginlerimiz hem açylan ýagdaýda. Şu görnüşde. Onda mekan näçe de oturup durmak? Bu turgunlaşýanyň özüniň fizik taýýarlygyna görä, meselem men özüm 30-40 gezek ýerine ýetirýän. Turgunlaşýanyň fizik ýagdaýyna görä.
Onu biz layık ağrımda 10 meşgede oturup kalacağız. Elbette. Onu benim bir hazır ona şunu yerine getireyim. Ondan sonra benim bir doğru yerine getireyim diye on gurgularımı ne gündürüyem sonra orada teyaklar. Başkına. Birincilik bilen bellek geçmeli zatdan biri ayaklarımız egnimizin denginde. Ayaklarımızın aralığının açılışı egnimizin denginde açtık. Indi olsa ayaklarımızın davanlarını sadece kaptılar. Böyle. Indi ikinci bellek geçmeli zatdan. Kokman arkanız gönüyor. Eginlerimiz hem kaptılar açılan yağdaydı. Maşkı şu görmüştü. Maşkı tayarlı kokmanda yerine getiren. Bir de oturup orada mı? Ne turgunlaşmada başlayalım mı? Elbette turgunlaşmamızın birinci maskı yani kosmosu ağram bilen oturup durmak maskımıza başladılar. Ona bir de mesela kosmosu ağramadan ne yakiyle oturup duruyor o da bir görkemli. Başkına. İlk bilen bellak geçmeli dağıtların biri. Yörü tuturna zoru gelef, arkamızı alaf. Hem de kosmosu ağram eginlerimizin üstünde durmalı. Esası bellak geçmeli dağıtların biri. Yankıyalak arkamız göndürmeli. Hem de alaf. Xəlik bellak geçişimle alaq ayaklarımız egnimizin giyinliğine hem de davanlarımız salaca qapdalı açılan. Şunluk bilen arkamız gönyağda saklanıp dur, oturup durmak xəlik şekilde yerine etiriyor. Ona biz yankıyal oğurlarımızdan gönüm oysak biz doğru yerine getirdiğimiz öyle de oradan turgunlaşımdı. Elbette. Yine edildiğileşler mehrum vatandaşlar görüşmedi. Yani biz sağdın beden sağdın ruhatlı gepleşimizde turgunlaşımız otağımızda nekiyle turgunlaşmalı ve biz turgunlaşımızda ters turgunlaştık. Bizim nirelerimiz şikayet görüp ve ağrım görüp birlikte çıkıyor. Peki, şimdi benim şu ağrımda arkadaşım alfam doğru yerine getireyim sonra feyekler. Başlayalım. Xəlik bellak geçişimle alaq, yörüyte kosmosu ağramı hem öz fizik tayarlığını da ora saylap, sazap daqıp bilirsiniz. Ha, biz turgunlaşık otağımızda ilk gelen vardı. Yığının mı törtülüyor, ağram mı törtülüyor? Elbette turgunlaşımızın başını elbette yengil ağramları bilen başlamalı olur. Onda biz gerekleşip siz ağramdan sonra benim yığın ağramda turgunlaşımı devam ettirir. Başlısını. Başlısını. Konuşumuzda bellak geçişimizde ayaklarımız egnimizin giyinliğini açacağız. Hem de davanlarımız sehel Biz yok mu? Onun her turgunlaşık gelerimizi omurgularımızı yine gönü yağdıydı. Saklama öyle şeyleri. Elbette. Onunla bekan bitirmez olur. Ne giyilek bir anlıyor ve şunu ters alaydan ne giyilek bir sonra da bellak geçsiniz. Başlısını. İlk bilen ayaklarımız xəlik bellak geçişimle alaq yerleştiriyor. Sonluk bilen bile ellerimizi tutacağız hem de ellerimiz bilen berk tutacağız. Hem de gowramızı yuvaşlık bilen iyice tarap eger hem de yukarı çeker. Ha, biz de gowramı iyiletmez orada mı? Elbette. Ne edildiler mehruatını şüküryen varsa bizim ayak kıyıslarımızın şu dünya tırnazorlarımız var. Yöne bu tırnazorlarımızın üç koşukluğu dünya bizim Viktor'un yerimizde ayak kıyıslarımızın arka kıyıslarını üstürmek için kullanıp biliyor. Mekan bu tırnazorlarımızdan biz ne açarak yerine getirmeli? Edil birinci maskımızı alaq. 10 köydekten 4 qaytalama yerine getirdiler. Ha, onu benim sen şu köteyen ağramızı götürüp turgunlaşımızı devam ettirdiler. Elbette başlısını. Yankı birinci maskımızı alaq, ayaklarımız egnimizin giyinliğini açılan yağdaydı. Şunluk bilen
ne mekan görüşme diýär. Sağdan beden sağdan ukaty gepleşmeli. Aljym oturganyş otogyny dowam etdirýär. Elbetde ne görüşme diýär. Bäde de bir üç boşuk bir trenajör bilen araramda daşlarymız var. Elbette bularım bizim ayaklarımızın misal üstünde üçün peyda dermi? Elbette şol ýöri teniyetlenen enzam ayaklarymyzyň myslaryny berkitmek üçin esaslan hem hayalki bellek geçmeli. Yine de ayaklarımızın ilk bölüğü hem de önkü bölükler için berkitmek üçün ýöri teniyetlenen enzamdyr. Esaslan hem bellek geçmeli. Iň wajyp zatlaryň biri her bir turgunlyşyk otagyna gelende ýöri tebellenen tälimsiz, ýöri tebellenen molimsiz turgunlyşmak ören hoklu bolup durýar. Sebäbi turgunlyşyk zalyny edil saglygyny berkitişiň alyp edil saglygyna sen ýalňyş turgunlyşyň ziýan hem şikef hem alyp bilmegi ören ölen mümkinçilik bar. Şonuň üçin esasan hem bellek geçmeli. Iň wajyp zatlaryň biri turgunlyşyk otaglaryna gelende ýöri tebellenen tälimsiz, molimsiz turgunlyşmak gazagan. Onu mekan yerinde barbardatlan bir ýyl bellek geçmek hiç faýda. Bir turgunlyşyk otaglaryna gelerimizde turgunlyşan günlerimizde bir turgunlyşyk bolamyzdan soň her gün nähili iýmitler. Turgunlyşan adamyň bedeni adaty, turgunlyşmaýan adamlaryňkydan tapawutlykda bolup turgunlyşan adam turgun beýlek adamlardan tapawutlykda köp belok hem de uglewodlar hem köp harjat edýär turgunlyşyň dowamynda. Şonuň üçin olaryň öwründe bolmak üçin düzmüni uglewody kän bolan iýmitler bilen iýmitlenmek ören wajyp bolup durýar. Towagyň ýumurtkasy hem de däneli ösümlikler bolan ýagny tuwy, mäs we şoňa nohut ýalak ösümliklerde esasan hem uglewod kän bolup durýar. Şolar turgunlyşyň dowamyna kän uglewod ýakanymy sebäpli şolar bilen ýakan uglewodlarymyň öwründe bolup durýar. Mulluk bilen bilelikde tovuğun eti, malın eti, hem de etin düzümünde durulu görünüşlü biloklar, solar iýmitler bilen iýip öwründe alypdylar. Onu biz şanky ýaly iýmitlenip bir turgunlyşymy hasy güýçlenir. Bilýärse dogry demek. Elbetde. Onu buňkunyň sağdan beden sağdan ruhat gepleşmede ene görüşmediler. Aljym turgunlyş otagyny biz turgunlyşymy dowam edereli. Başsyny. Onu mekan araramda daşlarymyzdan nähili yerini ýetirýär bir görkezseňiz we bizim haýsy ministrimiziň hasy üstüne peýda berýär şo barada bellek geçdiňiz. Elbetde. Ilki bilen bul enzamyzyň içinde yerleşýär. Halky bellek geçişimiz ýaly ayaklarymyz, egnimizin giňligini açjak hem de dawanlarymyz gapdala sereden ýagdaýda. Esasan hem halky maşyklarymyzda da bellek geçen wagtlarymyzyň biri oňurgamyzyň ýagdaýy. Oňurgamyz hiç il ýagdaýda küý körmeler, oňurgalarymyz göni eginlerimiz hem açylan ýagdaýda saklamaly. Şonluk bilen bilelikde egilýär, enzamyzdan tutjak. Hem de gowramyz göni arkamyz hem göni ýagdaýda ýokary galdyrýar. Başa. Onu mekan bir hareket etdiren ularamdaky daşymyz bizim ayaklarymyzyň esasy ulu misalarynyň haýsyny berdiler. Esasan hem bul enzamda ýerine ýetiren turgunlyşymyz aýygymyzyň öňkü bölegine 4 kelleli myşsalar hem de ýetki bölegine myşsalar berkitmek üçin örenili ýerine ýetirýär. Onu esasy ulu misalar ýerine ýetirýär, dogry dämi? Elbetde. Onu mekan meni mekan görüşmeler sağdan beden sağdan ruhat gepleşimleri bir näçe turgunlyşlarda dowam edýär. Inni bizim turgunlyşlarymyz oturdum ýa. Ýene dowam etdirersmi? Ýok, turgunlyşymyzyň aýygymyzyň ýokarky bölüginden alamyzdy. Öňündäki myşlaryny hem de arka ýüzündäki myşlaryny berkitdik, işledik. Indi bolsa aýygymyzyň aşaky bölegi ýani injigimiziň iki kelleli myşlary garly. Onu bolsa ýörüsini ýetlenir, turnazorymyza ýerine ýetirer. Bizim şu injigimiziň iki kelleli myşlaryny hökman. Şo ýokarky aýaklarymyň ýokarky ul myşlar işlemini işläýmeli şonu. Hokman elbetde. Hokman. Olar aýratyn ýagdaýda işlemeli sebäbi ol adaty beýleki biziň işden maşyklarymyzda onuň hereketlerini, işçiligi ören az mukdarda bolýar. Onuň ýörütini ýetlenen turnazorda ýörüti olar üçin hem aýraty maşyklary ýerine ýetirmesen olaryň ösüşi beýleklerden iza galmak mümkinçilik hokman uly kändir. Şonuň üçin hokman suratda ayak myşlar işini şon işläme opdyr da elbetde hokman. Şoren
tırnajorumuzda biz ýa-ki diýen turuluşyny ýerine ýetirme we şeýlemi? Elbetde. Onu şu agramdaky agramymyz bizim bolýarmyýady, ýeňil bolýarmy, agyr bolýarmy? Ol turgonyň öz fizik taýýarlyk ýagdaýyna görä ölçäp saýlap alyp biler. Biziň ýagdaýymyzda bolsa şu agram ikimize hem dogry gelýär. Ve kanunda biz turgonyşymyza ýerine ýetirip bersem, o ne dogry ýerine ýetirýär, o nähil etsek ters ýerine ýetirýär şu. Şo wagtlar belläp geçsen. Elbetde baş üstüne men ýerine ýetirip görkezem. Ilki bilen özümüz oňoýly oturýar, ýerleşýär. Aýaklarymyzyň bolsa esasan belläp geçmeli wagtlarynyň biri aýaklarymyzyň diňe ujuny, ýagny barmaklarymyzyň ujuny yerleşdirilen ýagdaýda saklamaly we aýak ýarlyk ýagdaýyna görä biziň ýagdaýymyzda bolsa 10 kezekden 4 gaýtalama ýerine ýetirip biler. Görüşmemiz ýaly bugünkü gün sagdyn beden, sagdyn ruhat gepleşmemiz hem ahyrlap barady. Men hem Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň taýyny bolup, Gahryman arkadagly Gahryman serdarymyza, biz talip ýaşlara, biz ýaşlara şular ýaly turgunlaşmak üçin ul mümkinçilikler döredip berýän üçin talip ýüregimden köp sag bolsun aýdasyn bolýar. Olaryň tutgan tutumly ýylt bähfitli işleriniň hemişe rowaj almagyny süýsüregimden arzu etjärim. Köp sag bol, sagdyn ruhat gepleşmemiz biziň ayak myslarymyzyň nähil turgunýyş ýanykda şeýle hep bir ogul goramyzyň nähil durmalyklaryny tamaşa edilýär diýip süýsüregimden ümid edýär. Biz bolsa sagdyn beden, sagdyn janynyň sag başlaryny dik tutýan tutumly işleriniň elmedama rawany menzillerde rawany bolmagyny süýsüregimden arzulaýar. Indi bolsa edilýär. Mehman watandaşlar, ýene de ýagşy günni, ýaşlyk, çedara zaýlymyna duşýança hoş sag bolun. Mehriban tamaşaçylar, hormatly enatalar. Türkmenistanyň Mankyňladynaky ýaşlar guramatynyň merkezi geňeşiniň hemde ýaşlyk teleradio tarapyndan taýýarlanyp size hödürlenýän Zehinize adly gepleşigimizde gatnaşyp biljek Zehinize çağalar siziň amaraňyzda badyr. 429 berekella. Gülnur gyzyň eden işiniň kemi bolmaz. Bulary birikdirip gül emele gelýär. 20 sany. Şogap dogry. Berekella. Bu ne qudrat? Gayr yeyipdir. Men aýdym aýdyp bilýän, isleseňiz gazalam çekip beren. Şeýlemi? Derya, Sumar derya, Qaragum derya. Ene 23 goşmak 32. Hani kömekleşin dostlar barmy? Abdurrahim'in dostları. Kömekleşin. 55 billi. Fransiýanyň paýtagty Paris şäher. Swan, pil, elephant, lion, lew, yolbars. Men inglizçe, türkmençe, rusça goşga getirdim. Kevelek. Butterfly. Ana. Berekella. Kuş. Bird. Zehinize adly gepleşigimizde gatnaşyp biljek Zehinize çağalar siziň amaraňyzda badyr. Onu ekranda görýän şu belgileriňiz bilen, bizi bilen habarlaşyp bilersiňiz. Biz sizden geljek jaňlara hemde Zehinize bağlajyklara garaşýar. Mehriban dostlar, gelin hemmämiz bilelikde sanamagy, harplar ýazmagy, hemem kitap okumagy öğrenelim. Hormatly enatalar, onuň üçin siz Zehin soralar adly kitap satyn alaýmany.
5 we 6 ýaşly çağlara niýetlenen bu kitaby siz ýurdumyzyň kitap dükanlaryndan satyn alyp bilersiňiz. Türkmen Ogo Hocalyk Universitetining Aşgabat şäherindäki Agri-Senagat Orta Hüner Okuw Mektebi talypligi kabul edýändiň neside ma'lum edýär. Okuw möhleti 2 ýyl. Okuwlar tölegli esasda bolup, ýyllyk tölegi 3450 manat möçberilýär. Telefon belgimiz 34 91 24. Türkmen Türk Paýdarlyk Täjirçilik Banky önümçilik we maýa goýum karjlaryny berýär. Türkmen Türk Paýdarlyk Täjirçilik Bankynyň bu ýeňilliginden peýdalanyp öz telekeçilik işini gurnan, özgörden müşterilerimiz juda köp. Türkmen Türk Paýdarlyk Täjirçilik Banky size kiçik öwrümli karjlaşdyrma ýeňilligini höderleýär. Kiçik öwrümli karjlaşdyrmanyň esasy maksady mellek yerlerine ekrançylyk we mallarçylygy hemde owo hojalyk öňümlerini üstürmek üçin esasy we dolanşyk serişdelerini edinmekden ibaratdyr. Siz bu ýeňillik arkaly öz hojalyk ýeriňizde kiçik telekeçilik işine de urnap bilersiz. Türkmen Türk Paýdarlyk Täjirçilik Banky. Anamyzy ödemek bilen. Halteki videoları Bahtiyar romanamızda öz üçmejek taryhyna şöhret getirýärler. Ata baglanmadan merdanyň isimleriniň dowamaty bizim ýaşlarymyzda ahalteki videolaryny süýgün terbiýelemegimiz bilen aýrylmaz baglanşykdylar. Häzirki döwrümüz il halkymyzyň rahat hemde erkana ýaşamak üçin ähli mümkinçilikleriň döredilýän döwri. Ahalteki bedewi, türkmen halysy, tarja goýny, alaway iti, türkmen gawyny ýaly, ammatlyklarymy halkymyzyň adyny ebedi ýaşatýarlar. Şolary döreden halk taryhynyň çarşyrymly fursatlaryna hem öz adynyň ikrar edilmegini gazanýar. Sebebi ol sunnaty özleşdirýär. Adamlary hayran edýän jadyl täsinlikler döretýär. Sungat bolsa, täkligiň asylky nusgasydyr. Türkmenistan ahalteki bedewlarynyň dünýäde diň sahyp bolmadyk, ajaýyp bedewlaryň ýurdy. Türkmen mukaddesliginiň bir hasap edilýän ahalteki bedewlary ýaly täsinligiň nähili kemala gelýändiginiň bilimli özleşdirmek bolsa, ýylyň her bir gerçegi üçin adaty, durmuş kadaty.
bayram däp tesurlarynyň esasy özbaşçylygy bolsa, ahalteke bedewlerimizdedir. Ahalteke bedewlerimiz durky bilen ýeňşiň hemde gaýratlylygyň nusgasydyr. Toy bayram esbaby bilen göwüni howalanan taýsyz gözel bedewler döwrümizin ýeňişli ýollary bilen öňe barýarlar. Ahalteke bedewiniň şöhraty syňmazdyr. Halkymyzyň bedew dowamaty ýaşaýar we nesilleriň ykbalyna ornaýar. Bedewler asmandan inen ykballary dünýä berýärler. Çünki bedewiň özi behişli, arşdan bize berilen paýdyr. Asmandan inen ykballar bu biziň bagtyar döwrümizin. Bedew watly zamanamyzyň ykballardyr. Her bir bagtyar türkmen maşgalasyna döwletçilik ýaran bolsun. At Murat diýen il halkymyz üçin bolsa, döwletlilik bedewe bolan ahlasymyz bilen baglanlar. Bu owal ahir şeýledir. Dünýä awadan, ýürekler nurly, ykballar asmandan paýly bolsun. Eziz watanymyz bedew wady bilen öňe barýar. Bu eziz watan bedew ruhy bilen beýik mentilleri ýeleýär. Rowaçlyk bilen ýeňşiň täze watançaklaryna galýar. Ykbal ýoluňyzy rowaçlyk şuwlasy nurlandyrsyn. Ahalteke bedewleriniň gadymy mekanyna täze dogan gün seher şapagy bilen ýüreklere mehr paýlasyn. Ahalteke bedewleriniň dowamaty rowaç bolsun. Salam hormatly adamlar. Garaşdyk hemişelik betarap Türkmenistan döwletimizdäki täzelikleri hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Dün hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Owa Hojallyk ministri Çetiýewiň hemem welaýatlaryň häkimleriniň gatnaşmagyna sany ulgam arkaly eş maslahatyny geçirdi. Onu ýurdumyzyň Owa Hojallyk pudugyny hemem welaýatlaryna alınıp barýan işleri bilen baglanşykly meselelere garaldy. Hormatly prezidentimiz sany ulgam arkaly geçirilýän iş maslahatynyň gün tertibini elan edip, ilki bilen Ahal welaýatynyň häkimi Nur Muradowa söz berdi. Häkim wilaýatda dowam edýän mögzümlüğün owagçylyk işleri barada hasabat berdi. Bellenşäli geljek ýylyň buğdoý hasalynyň düýüm tutmagy görülýän taýýarlyk işleriniň çäklaryny wilaýatyň gallar ogundan boşan meýdanlaryna türüm, tekilleş we topragy mineral dökümleri bilen guruplandyrmak işleri geçirilýär. Ekstoranlyjak owagçylyk tenklaryny we buğdoý tohumlaryny mögzüme taýýarlamak boýunça wirur çäreler görülýär.
vilayetin gowy şeklen meýdanlaryna Agretenkanyň kadrlaryna laýyklykda degişli ýygyk işler geçirilýär. Bundan başga da gowça meýdanlaryna ziýan merjilere garşy görüş çäreler geçirilýär. Bir işlerle bir qatarda vilayetde güýdük yer almanyň Göýük Bakça we beýleki oba gyzyk ekenleriň ekişi dowam edýär. Ekişe çylan ýerlerde ýygyk işler ýerine ýetirilýär. 2026-njy ýylyň hasyl üçin buğday we paxta öňürçiler bilen hyzmat edici idare kärhanlaryň arasynda ýerine ýetirilen işler üçin hazaplaşyklary öz wagtyna geçirmek boýunça zerur çäreler görülýär. Şeýlegem häkim o milli maksatnamasyny laýyklykda şeýle wilayetde açylyp ulanmagy berilmegi meýilleşdirilýän medeni durmuş we öňümçük maksatly disgalardaky gurulşyk işleriň barşy barada hatabat berdi. Hormat prezidentime de hatabat dinläp, wilayetin ekrançyk meýdanlaryna dowam edýän Agretenk çäreleriň hudusanna gowça ýygyk etmek we ýan merjilere garşy görüşmek çäreleriniň talaby laýyk ýerine ýetirilmeginiň, şeýlegem buğday ekişine taýýarlyk görmek işleriniň gurumçylykly alınıp barylmagynyň öňü menlerjiler bilen hyzmat edici idare kärhanlaryň arasynda hazaplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmeginiň mümkindigini bellädi. Bu babatda anyk görkezmeler berdi. Şunun bilen birlikde döwlet başçylary o milli maksatnamasyny laýyklykda şol wilayetde açylyp ulanmagy berilmegi gödüňletdirilýän binalardaky we disgalardaky gurulşyk işleriniň ýokary killi we öz wagtyna ýerine getirilmegini ýygyderli gödäwçilikde saklamagy taşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz Balkan wilayetiniň häkimi Jumaýew söz berdi. Häkim wilayetde dowam edýän obagçylyk işler barada hatabat berdi. Belençi ýaly günler wilayetde buğday rogyndan boşan meýdanlary, obagçylyk tenkelerini, şeýlegem ýokary killi buğday tokumlaryny indiki ekiş mövsümine taýýarlamak boýunça degişli işler alınıp barylýar. Wilayetin gowy çeklen meýdanlaryna atarara bejergi, ýöze suwun tutmak, mineral dökünler bilen iýmitlendirmek hemde ziýankeşleriň ýüze çykmagynyň öňüni almak işler geçirilýär. Ýurdumyzda adyk bolşulygyny hasy pogtoranymak boýunça ýöňde gelen wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek maksady bilen wilayetde yer almanyň we beýleki Göýük Bakça ekenleriniň güýz mövsümine ekiljek meýdanlaryny ekşe taýýarlamak boýunça zerur çäreler görülýär. Şeýleň hasyl üçin buğday we paxta öňürçiler bilen